Salam mehriban elleşler. Tagamana turanmysyňyz? Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin saýasyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzy, agdy berlik, bagtýarlyk, bereketli taçaklaryňyzyň bereketden bol bolmagyny, rewşen geljegimizde tarap ede wa dünýäňe alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, el ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň rawaşyklary detlenmegini tüýsüregimizden arzuwlaýar. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen aýla akşamyň owadatly gepleşmede başlaýar. Eli doganlar ine hemmämiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, gahryman arka dagymyzyň tagallap bilen biziň her bir günümizde toýlara, bayramlara betlenýär. Her toy bayramlarymyzda bolsa, ustad halifalarymyzyň, şeýle-de kompozitorlarymyzyň eterne döredilen aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine halk köpçüne ýetirýär. Eli doganlar, siz biziň gepleşigimizde ýetigi derli tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz, gahryman arka dagymyzyň tagallap bilen ustad halifalarymyzyň erki döreden aýdymlaryny, şeýle-de medeni mirasymyzy diýip desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň inçe sirlerini geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin gahryman arka dagymyz halifa şärt ýoluny açyp berdi. Eli doganlar ene şuň kun biziň gepleşigimizde bolsa, ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän ustad halifalarymyzyň şägirdlerini gepleşigimizde çağırdyk. Geliň äder gepleşigimizde çykyş etmäne gelen aýdymçylarymyzy sahnamyza çağıralyň. Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat dörüjülük toparynyň aýdymçysy Gulberdi Jepparow bilen gepleşigimizde. Ene Gulberdi ustad halifalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimizin şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyza Gulberdi Jepparow garşylalyň. Gelir elime nur cecek sefer, yad gelir nar deyin o yanağın öper. Bu ömür yadıdır o hedimen öter, senin ömür güllerine konayan. Bakar da gel, gel boyuna döneyen. Eli doganlar, şeýle-de şu gün kunumyzyň gepleşigimizde ilkin sapar gatnaşýan Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparowyň şägirdi, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň aýdymçysy, ýerde-urde öz aýdymlary bilen halk içinde özüni tanadan Maksat Jahanyrow bilen gepleşigimizde garşylalyň. Maksat Jahanyrow. Bu yollar belintli pesli, käte sevinip men käte howsly. Aýdyp bilmeresin, diýip bilmeresin. Aýdyp bilmeresin, diýip bilmeresin. Ellerimde salym, gollarym baly. Aýdyp bilmän men arlym, synamda daly. Ellerimde salym, gollarym baly. Aýdyp bilmän men arlym, synamda daly. Eli doganlar, ine şeýle-de şuň kun biziň gepleşigimizde öňem bir näçegede gatnaşan ustad halifalarymyzyň aýdymyna hormat goýup, şol halifalarymyzyň aýdymlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirýän, halifa şähertlik ýoluny dowam etdirýän Mar welaýatynyň wekil wadyr etrawynyň medeniýet öýüniň aýdymçysy Hojanýar öwüzdirdi hem bilen gepleşigimizde. Ene Hojanýar agada ustad halifalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimizin şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyza Hojanýar öwüzdirdi garşylaýar.
Zitivini ekittiğinler Nin onu yatlayan o sapakta onlar Yatlayan bozalın açılın sağı Leyden yayradıp atır saçınlar Yatlayan bozalın açılın sağı Leyden yayradıp atır saçınlar Eli doğanlar, ine seyrede şuun kuun bidin gepleşigmede şu aydımçılarmada Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutunun Bahtiyarlık Mukami aydımsal toparan bide tadanlarlık eder seyrede bidin gepleşiklermeden şoğulu etmene öz koşantılarını koşarlar. Bide seyle acayipliği döredip beren, Ustad halipalarmada ulu hormat koyan, geçmişimidi yatlamağa ehli şertler döredip beren, tıngotumudun hakkı olanları, Kahraman arka dağımıda köp sağ olsun aydiyarız. Oy Kahraman arka dağımıdan cihanı sağ olsun, ömrü uzak bolsun, el yurt behvitli, devlet ehmiyetli, tutyan tutumlu işlerinin elmi damarı vaşıkları vetlenmegini tüysüremeden arzu ediyarız. Edi doğanlar, şuun kuun bidin gepleşiklermeden bir oğudan yadgı etmeye yardım veren, sahne vedeglerine ulu kömök beryen, yani Akbulut Hututu Kârhanatam bir de yardım verýär. Edi doğanlar şuun kuun bidin gepleşiklermede çıkış edecek aydımçılarmeden yerine yetiren aydımның Sağdanın sözünün kimin kidigini, şeyde näçinji ýylla Haýt Halipanyň yerine yetirendigini bilseňiz, 0-80 mäşe SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim bidin beren soralarymyza dogry we dol jogap berene-de Akbulut Hututu Kârhanatyň soňgadam size garaşýar. Onun näme diýip ustatlary ýerine geçip oturmagy sizden haýyş edýär. Mehriban dinarlar. Siz öz maşgalaňyzdaky egin eşikleriniň asmanndaky ak bulut ýaly arasy we temiz bolmagyny isleýän bolsaňyz, onda biz size ak bulut sewda belgili kirýüji terişdesini hödürleýär. Bu kirýüji terişdesi iň gysga wagtlyk programmada hem ähli kirleri düwünden ýok edip eşikde özüniň hoşumay ýysyny galyrýar. Ak bulut asman pekileri. Mehan vatandaşlar inehim memnun bilşimi diyali bir karar devletimizin bahtiyarlık döwrüne arka dağımda ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, dep desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň inçe sırlaryny geljeki ýaşlarymyza öwrenmek üçin halipa şartlyk ýolny açyp berdi. Edi doğanlar siz bilen gepleşmeden her sany ýergeder tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Gepleşmeden her sanyda ýurdumyzyň dörli pudoklaryna rahmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyz, ustad halipalarymyzdan aýdymyny aýdyp, hatan bilen gepleşiklerimizden şoğulu etmegine öz goşantylaryny goşýar. Ine ata-babalarymyzdan pähminden uğralyp uly başlar, kiçikler mehman ataňdan ulýar. Elbetde şu gün kun bilen gepleşmeden başyny, ýani Mary welaýatynyň gelen ustad halipalarymyzdan aýdymyny ýergederli halk köpçüne ýetirýän Hojanýaz Öwezirdiýew bilen başlamakçy. Hojanýazdaga gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar döwletimizden bahtiyarlyk döwrüne Kahraman arka dağımyz ustad halipalarymyzdan yerine yetiren aýdymny bir ýoýman halk köpçüne ýetirmek üçin hem halipa şartlyk ýolny açyp berdi. Ine biziň her bir toý bayramlarymyzda da ýygyderli çykyş edip gelýän şeýle biziň ýaşlarymyzdan ustad halipalarymyzdan aýdymlaryny aýdyp halk köpçüne ýetirmek bolsa, sungat ustadlaryny diýsen gowandyrýar. Sebäbi her bir aýdymyň bir özüniň bir şiiresi bolýar-da. Sebäbi ol aýdymy yerine ýetirmek üçin, ol aýdymy bir döretmek üçin bir oğudan ses gerek bolýar. Kompozitorlarymyň sazlary gerek bolýar. Şeýle-de bir oğudan şygyrlarymyz gerek bolýar-da. Şol üçüsi bir garlanyny elbetde alaja ýaly işilip bir oğudan bir halkyň bir ýüregine bir baky ýaşajak aýdymlar yeterler bolup döreýär. Sözümiziň başyny Kahraman arka dağımyň ýurdumyzda medeni ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de halipa şartlyk ýol dogrusyna gepleşmesi bilen başlasak, söz sizden. Mehriban hem Kahraman arka dağımyz medeniyet sunmat işgarlaryna ullukan hormat goýýar. Buna göre etrafımızda alsak vekil wazir etrafımızda bizim ýa 3 sany ullukan medeniyet köşküni, medeniyet ozogyny gurup berdi. Şonuň üçin ähli ulanmak üçin teseýän studiýalar, häki döwre kuapdas saz gurallary, ışıklandırıcı sıralar, sahna umuman şu taýda hem mümkinçilikler döredilen mümkinçilikleri var da. Suat bizim etrafımız tuğulama ähli medeniyet aydym sazı ötürmekde ulu döredilikli işleýärler da.
Hormatly arkadaşymyň halifa şäherlik ýoly elbetde bir türkmeniň näme aňyrdan gelýän sunmatyny yitirmän arasalygy bilen, päýäkligi bilen şonu üýtgetmän inniki neslimize ýetirmek üçin aslyn azaýyp ýollary. Şu ýollarda da bizim iş yerimizde de sağlar bilen aýdymsa gurnoklarymyzy görejäs. Ondan başga da häzir döwletiň ýetirýän ullakan şäherler we bäýleşikler we esasen näme ýaşlar arasynda ýaşlar bir aýdym taýda özleriniň güzlerini görkezmek üçin ýanglan diýarym bäýleşikler geçirilýär. Şoňa da biz öz işlerimizde şolary ýalyky ýaşlary şolara taýýarlamakda ulu işler edilýär. Şu halifa şäherlik ýoluny aňyrdan gelýän ustad halifalary häzirem dinläp ber. Ony näse dinlediňse täze içinden ne halifalar bilýänler dinläp otursaň içinden täze öwüşgünler çyk gidip oturýar. Soňra aňyrsyna etmek ýok da näse öwrenýärse näse dinlediňse şonça da ustadlygyň artýar. Ýanglanýan bähtisine gatnaşan döwürlerimizde şu wagtlar şol halifalar aýdymlarynyň tilhinlerini öwrenip şol derejäge ýetdik demek diýjek bolýanym halifalary dinlemeli hökmen halifadan öwrenmeliler halifadan. Şu ondan ýene dowratda bir aýdym taýy ýolunda halifamyz ödenen wagtyň aýdymlaryny aýdan ýöne daşyndan beýleki aýdylýan aýdymlaryna ahal ýoly, Balkanyň ýoly Ramana ýoly her dinleýän bolan şolaňam içinde özüňe bir ýüregiňe jünk bolýar şonu bir hili özüňe bir aýdasyň gelýär. Tä şol aýdym öwrenip şonu halka getirýän jaň şol özüňe injak beren nokta şonu öwrenesiň gelýär. Şoň üçin hem beýleki aýdymlaram özüme ýerine ýetirýän başardymdan sahyjep bar aýdymlaryny soňky kompozitorlarymyň aýdymlary we olaryň hemmerini söýüp ýerine ýetirýärse. Ýagny halifa belläkişdiňizde ýanglan ýarym telewähleşigine gatnaşdym ustad halifalaryň aýdymlaryny aýdyp diýdiňizde näçinji ýyllarda gatnaşdyňyz? Haýt aýdymlar bilen? Men 97-nji ýylda ýanglan ýarymy gatnaşyp sonra men halifaň daglara diýen aýdymny ýerine ýetirdim. Ondan öňem bir ýanglan ýaryma gatnaşdym men halifaň arzu bilen aýdym bilen gatnaşdym. Odan 97-nji ýylda ýanglan ýaryma gatnaşdym, onda da ýeňişi boldum.
Halife şartlarda aydamızda var. Şol halifeler'in aydımını şolun oğlunları var da töreni oldu. Şolu bilen hem her duşyat kavatlaşyat da şol halife'nin aydınlarını yazga geçirecek olduk. Yavamda estirada görüne geçirecek olduk. Şoluyla maslahatlaşamayı. Şolun ullakan maslahat berip şonu ya ondan öňürtüp dinläp görüp birek-birege maslahat edip ondan halk köpçülüğüne çıkarýasa. Dogry belýäňde. Sebäbi her aýdymçy bir halipadan bir zat öwrense, sebäbi sunugatyn bir aňyrtyna çykan ýokda. Her aýdymçydan ustad halipalarymyzdan bir zat öwrenip her kimem öz ýoluny, ýodasyny tapmaly bolýardy. Hojan ýa halipa şu ýerde şeýle bir gowgurunlar berdiňiz. Belki gepleşiň bilen şu ýerine şol halipalaň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, hasam gepleşiň bilen şowuny artardy. Häzir men halipamyň aýdan halk aýdymlaryndan birini ýerine ýetirip bereýin. Başdyna.
sarım mitli bilbillet sayrar. Mukamlar teşine yüreğe yayrar. Aydımlar yanlanýar, mukamlar gaýnaýar. Sayra ajap aydym yanlanawadım. Elbette teşine yürekleri kanatlandırýar bu aydımlary. Näçe dinläsiň gelýär. Sebäbi bu aydımlary ustad halipalarymyň döreden aydımlary, ýerde-ýerde ustad kompozitorlarymyň eserine dören aydym her bir adamyň kalbyna ruhwaýlyk paýlaýar. Ine hojan ýadygan şu ýerde şeýle bir gowy aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde, sebäbi ol aydymlary dinläningde şol aydymlary ýerine ýetiren ustad halipalarymyz biziň göhüňimize gelýär. Sebäbi olaryň bir döreden aydymlary ölmez ýetmez bolup, häzir günler etçeni geljekki döwürlerde de dowam eder diýip biz umyd edýär. Ini bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan meni de siziň bir aydym aýtmagyda garaşýandyr. Belki gepleşim biziň şu ýerine ýene de ustad halipalarymyň bir aýdymy aýdyp berseňiz. Häzir men ustad halipamy Qur'anada Hocalyýewiň döreden bir ajaýyp aýdym da nire barsaň bir köpçüligi baranda da şol aýdym bir höwet edip haýy edýärler da. Şu ikinji sevgi diýen aýdymny aýdyp bermek isler. Başdyna. Ýöne hojan ýazdygan siz şol aýdymy aýtmadyňyzdan öňürtü bärden ha bir näçe mehmanlarymyz bar, size berjek soralar bardyr. Äger şol sowallaryny dinläriň, soň gepleşigimizde aýdym bilen dowam edýär. Mehriban mehmanlar, ýaşlar şunkun hojan ýazaga berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Ben Mar vilayetinin Mar şäheriniň ýaşaýjysy Atayli we Ulny edip, men hojan ýa ulma berjek sorum. İlk aýtan aýtymy ötün ýa nowotfyň ýerde-ýerde aýtan ýürege ýakyn aýtymlar, şo ötün ýa nowot bilen bir duşuşyp soň aýtymlaryny bile aýtan dutarda aýtýan aýtymlar barmy? Hem estradada hem halk aýtymlaryny ýerine ýetirýär ören ustadlyk bilen şonu biletim geldi. Hawa men halipa bilen nataşlygyny köpleşigimizde de aýdypdyk. Men 80-nji ýyllarda Maratrawnyň teatryny işleýärdim, şonu Bayram Mämedowyň Men Senin Gyýdyň diýen spektakly saknasyny saklanlaşdyryp, şonu görkezmek üçin Tagtawaly retrawna aramda şonu halipa bilen duşduk. Şo taýda da halipa bilen duşup, halipa men özüniň aýdymlaryny gowurýanymy soň ýolundan aýtsak bolup finansiýanymy aýdyp soňa bir tane aýdym hiňlet berdim. 97-nji ýylda ýanglanýarma çykmaka öňünden Törenowot bilen gawatlaşdyk. O halipaň ogly bilen soňdan soň ardy bilýän aýdymy men ilkinjirak soň aýdymlaryny halipaň aýdymlaryny estrada görünüşine geçirip aýtdym da. Soňdan soň ýadyga edip halipa uradymyzy, halipa soň dinläp şol olana ken bir şodur diýip Sotada gaýbany halipa bir maňa gaýbany pata berdi. Şeýde ödünýän owatyň halipanyň aýdymlarynyň bir näçerini men estrada görnüşine geçip aýdýarsany. Netibesinde köpleşiklerimizde ýene de aýdyp berer. Belki şol aýdymlaryňdan ardy bilen aýdymyňdan bir kwenden hiňlenip berseňiz. Ey men seni görmänem elim, çaladyň canıma görşeýni. Halyňy sormaýyna geldim, halardyň canıma görşeýni. Ey meniň garyp göňlüm syndyň ey rakipler göňüne syndyň. Ey widip durmak yaman kıyındır ey arlıvın haynım sevgini yarım görüşeni gene ey görüşeni. Sağ olun. Gaýda ine şu ýerde siziň beren soralaryňyza dogry we dol jogap berendir diýip umyd edýär. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar geliňäler hojanýat öwüldürdiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Hojanýat aganyň ýerine ýetirjek aýdymny ustad halipamyz näçinji ýyly halk köpçüne ýetiripdir. Bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende Akbul Tutuzy kärhanatynyň taýýarlanyny soňadan size garaşýar. Onu mehman watandaşlar, edip mehmanlar biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bermäne çalşalyň. Şeýle Akbul Tutuzy kärhanasy siziň öýüňize tämirlik nuruny çaýar. Hojanýat öwüldürdiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär.
sevimi ekittiğinler Nin onu yatlayan o sapak doğunla Yatlayan bozalın açılın sağı Leytin yayradap atır saçına Yatlayan bozalın açılın sağı Leytin yayradap atır saçına Şaro vadalı yerler Yarı taslap yartıdan Varsam kenara Tolkunur neli yar Nerede diyerler Yarı taslap yartıdan Varsam kenara Tolkunur neli yar Nerede diyerler Ağlanıp üzvenin ikrarına Sen bulun sevimi yanı koyun yar Seherler yaldıram o güneş doğunna Beni teyce ardu bilen oyur yar Seherler yaldıram o güneş doğunna ardo bilen uyarır yar Ardumda adın aydım oldu İnni sana yadim mene çakım yok Sırlı bolu kalsın o sırlı geceler Bunu iğne Sırlı bolu kalsın o sırlı geceler Bunu iğne duydurma hakkım yok Yaslıktan coşalı aydan aydınım Düğün kaytalayarım teker şemali Seni yatlap baksam o aylı asmana Cemalın yatlat yar ayın cemalın Seni yatlap baksam o aylı asmana Cemalın yatlat yar ayın cemalın Ay aydın geceler akar
idi vatandaşlar aylaksam o adatı gepleşmede devam ediyor. Siz bilen gepleşmede idi derli tomaş ediyen bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşmeden her sanyna ýurdumyzyň dörli pudoklaryna rahmet çekýän medeni sanat ustatlarymyz idi derlerine ustat halipalarymyň aýdymyny ýerine ýetirýärler. Biz bolsa gepleşmede gatnaşmany gelen ustat aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň sadynyň sözüniň kimligini sorak berýär. Bilen gepleşmeden bu sanyna da bir näçe ýerleşmeden beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ýerleşmeden SMS-lerge goşdy. Şeýle öz çağajyklaryny, şeýle öz ejelerini, kakalaryny, enelerini, doglan günlerini gutlaga mene bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Bir de şu SMS-i yetişdiğimizçe şu ýerde okap berer. Ýöne wagtymyz çäkli bolan soňam bilen gepleşmede iýeren SMS-lerini dem göni ýaýlym arkaly ýerlerle size ýetirler. Ýöne şol SMS-leri ugradaňyzda ýaşaýan ýeriňizden salgysyny, şeýle de adyňyz, familiýaňyzy ýalňyşman, dogry we dogry ugratmaňyzdan sizden haýyş edýär. Biz bu täzer gepleşmeden şu ýerine ýerleşmeden gelen SMS-leri gysgaça okap geçeýin. Mehman watandaşlar, ine bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Dewran Gylyjew. Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa. Edi doganlar Maral Ataýewa da biziň gepleşiklerimizde idi derli biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ýerleşmeden beri. Bu SMS-i Lewap welaýatynyň Çerje trawynyň ýaşaýjysy Allah beren Berdiýew. Şeýle-de Mar welaýatynyň Sakarçagy trawynyň ýaşaýjysy Gödel Amanowa, Mar welaýatynyň Mare trawynyň ýaşaýjysy Görogly Durduýew, Ahal welaýatynyň Akbuda trawynyň ýaşaýjysy Anna Cemal Artykowa, Ahal welaýatynyň Beherden trawynyň ýaşaýjysy Allah Nazar Durduýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gödel Jumaýewa, Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň ýaşaýjysy Biwnur Durduýewa, Ahal welaýatynyň Beherden trawynyň ýaşaýjysy Taparmurat Durduýew, Ahal welaýatynyň Tejen trawynyň ýaşaýjysy Mukam Maksadow, Ahal welaýatynyň Tejen trawynyň ýaşaýjysy Bäwul Çary, Ahal welaýatynyň Çerje trawynyň ýaşaýjysy Gödel Rozbaýewa, Daşowut welaýatynyň Godag trawynyň ýaşaýjysy Mirgelli Atahanow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Sabr Rzaýew, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Täjgül Annaýewa, Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy Ürstem Saparow. Edi doganlar, inha biziň gepleşmede SMS ugradan ýerleşdirmek, ýani biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ýerleşdirmek bolup dur. Edi doganlar, näşe gün biziň gepleşmede ýa-da derli SMS ugradan ýerleşdirmeden bu SMS-ni bir gepleşiň dowamyny okap guturar ýalagam däl. Şoň üçin hem doglan günleri gabat gelen ýerleşdirmeden gelen SMS-lerim häzir şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçeýin. Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Babaryp owasynyň ýaşaýjysy Juma Aşyryf iýerýär. Jumada öz ejesi Gurbanuly Laýlanyň doglan gününi gutlap, mirasyňyň hadinasyny bir aýdymy eşitdirmegmi haýyş edipdir. Şeýle-de Göktepe trawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjysy Gurbanyeli Durdumuradow, şeýle-de Ahal welaýatynyň Duşok şäherçetiniň ýaşaýjysy Ogul Bayram Durdumuradowa da ine öz ogly Türkeş Murady doglan günü bilen gutlap, mirasymyň hadinasyny bir aýdymy eşitdirmegmi haýyş edipdir. Edi doganlar şu ýerde ýene de bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Bular Mar welaýatynyň Sakarçagy trawynyň ýaşaýjysy Ýadul Bayram Gylyjewany ogly Maksat doglan günü bilen gutlaýar, şeýle-de oňa berk jan saglyk arzu edýär. Şeýle-de Lewap welaýatynyň Çerje trawynyň ýaşaýjysy Bäwul Galandarowanam doglan günü bilen öz ogly Döwlet Murat gutlap, oňa uzak ýaş arzu edýär. Edi doganlar, şeýleden ha şu ýerde Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýjamal Babaýewa öz balygy Aknawadyň 2 çagatynyň dünýä iýenmegi bilen gutlaýar, şeýle-de oňa berk jan saglyk uzak ýaş arzu edýär. Ýene de öz balygynyň ýa-da derli ogul gyýlaryň bolmagyny tüýsüreginiň arzu edýär. Edi doganlar, şu gün biziň gepleşigimizde ýene de Aşgabat şäheriniň Büdümeýin etrawynyň Akdaşaýak owasynyň ýaşaýjysy Göklaga, ýagny ol 82 ýaşynda biziň gepleşigimizde ýa-da derli tomaşa edýär, şeýle-de mirasymyň hadinasyny bir aýdymy eşitdirmegmi haýyş edipdir. Edi doganlar, şu gün biziň gepleşiklerimizde ýa-da derli hat ýollaýan, SMS ýollaýan ýerleşdirmeden diýsenken, galan SMS-lerim ýa-da derligine göni ýaýlym arkalam size ýetirler. Edi doganlar, biziň şu gün ýerleşdirmeden haýyşdyny nazarda tutup, mirasymyň hadinasynyň aýdymy diňleýär, soňra gepleşigimiz dowam eder.
çörüklü cani oğulları. Ay, gelişiktir bayrama, gelivedir toya, rahmete baktaman, sultandır diye. Ömrün bağıtını can, ömrü eye, periştedim aklı cani oğulları. Gelişiktir bayrama, gelivedir toya, rahmete baktaman, sultandır diye. Ömrün bağıtını can, ömrü eye, periştedim aklı cani oğulları. Evi vatandaşlar aylaşım o vadatı gepleşimide devam edýär. Biziň gepleşimide ýygy derli tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşimimiň her sanyna ýurdumyzyň dörli podoklarına dähmet çekýän bir näçe ýaşly atalarymyz, enelerimiz bize mihmançylykda. Evi vatandaşlar şu gün biziň gepleşimide 81 ýaşly atamyz Türkmenistanyň atqadan medeniýet işgäri Ata Täzebaýew bize mihmançylykda. Halipa gepleşimide hoş gördük. Kahraman arkadaşımızın sayesinde 80-90 yaşamak olmur ullukan yaşlayan neyse yazdığınsa, dörettiğinse, yaşaysınsa yaşadın ne diye azaptan has azap baransan doğurum. Juda juvan olya, yaş olya gördüm. Pasarlar ayrılıp ette yoğurum. Yıllar geçip tepleşse de yıllara 81'de toynak salyan, yılda da. Ötya oğullar bir şehir kendimiz. Yaşıdır yaşara beriyen pendimiz. Kahraman, arkada prezidentimiz. Atlarsan ak bedeve düldüle 81'de toynak salyan, yılda da. Mehriban adamlar. Şu bu uğraşık demek. O en bir azayip var. Bütün Türkmen halkı bir yere gideceğim olsa, bir rahat iş başlayacağım olsa, işin uğraş olsun diyendir. Ne bizim arkadaşımız, Mehriban prezidentimiz bize şunu yazdılar arzu etti. Onun başlığı, yaşar ömür bakı, yaşar ebedi. Arkadan asan onun başlığı, bulur büyük başlanıştan senedi. Arkadan asan onun başlığı. Onun başlığı, şeyle azap iş ediyor. Aşıkları birbirine duş ediyor. 80-90 yaşanlarım yaş ediyor. Arkadan asan ravaşlığı. İyilin günün koltuğundan götürür. Adamları baht atına atarır. Seni isteyen maksadına yetirir. Arkadan asan ravaşlığı. Ravaşlık en acayip alamet. İyilin günün salamattır, salamat. Barp yatan keramattır, keramat. Arkadan asan ravaşlığı. Türkmen'e nazarın aylasın Allah. Filanımız sarpamız asmana kalya. Yanksalar elime, yanksalar dünya. Arkadan asan ravaşlığı. Ben mehriban adamlar Marmara hayatının oğuzhan etrafında Merkez kitaphanesi oluşan, sonuçta mehriban, kahraman arkadaşımızın her bir yazan eserlerini halk köpçülüğünü vaat etmekte yaşlılar olup katı ullukan işleri ediyor. Kitaptan çıkan o vaat diyen bir koşuyadım. Kahraman arkadaşımın eneye tağdiyim, mukaddesliğe tağdiyim diyen kitabını okuyup, men şeyle bir tolunum. Şol kitabı okuyup, Fipalap indirdim dünya. Şoň üçin öňünde başymy eğýän. Baştan öz bağlagy yalkady Allah. Bir bara uýýan, hem sana uýýan. Ezican,
men seni şeýle bir söýýän. Yerimde ýolladың mektebe sary, köperlik kemkemden dosýalyň sany. Ulollum, goýollum gün geçtik saýy, men seniň enelik mehriňi duýýan, ezizcan. Men seni şeýle bir söýýän. Meni sipan ellerine dönüyün, bağlam diyen dillerine dönüyün, huduranca günlerine dönüyün, her beren öğütten kursanma kuyyan, ezezan. Men seni şeýle bir söýýän. Ene tağdym mukaddesliğe tağdym, eneni sila ya Tanrym. Çünkü ene meniň bärim hem aňrym. Ha bolsun iýertir, ha bolsun öýlen, ezezan. Men seni şeýle bir söýýän. Ene keramattır, ene kemaldır, ene dowamattır, ene dowamdır, ene meniň gursakdaky dowamdır. Oňa hey enänem bolarmy söýmän, ezizan. Men seni şeýle bir söýýän. Ene mydam hyýalymda, aňymda, ene meniň niragse ýanymda, ene meniň jigerimde, janymda, ne azap zamany, ne azap öýlen, ezizan. Men seni şeýle bir söýýän. Yaşlı neslem, yaşlara da şeýle bir ullukan hormat koyan, kahraman, mehriban arkadaşımız can sağ olsun, ömrü uzak olsun. Onun her bir edýän işleri koy bundan bir da onu vaaz alsın. Halka bolly daşyňa senin, döwlet başyny başyňa senin, dik bolsun gadamyň, bek bolsun senin. Sen barında vatan barha berkarar, uzak yaşa, baki yaşa, arkada. Mehriban hanımlar, mehriban doğrum nasiyas, men 8 tane koşulur kitabım var. Yine son birini size soğuk vermekçi mümkün olur. Sağ olun. Sağ olun Halipa. Kesbiňizden kemal tapyn goý elmedama galamyň uçy ýitip bolsun, ýene de biziň gepleşiklerimizde ýygy derli gatnaşyp, biziň aýdymçylarymyza da täze eserleri, täze şygyrlar döredip, ýygy derni aýdymçylarymyza ýardam bermeňizden tüýsürekden arzuw edýär. Sağ olun. Biziň ustad halipalarymyza, geçmişde ýaşap geçen şahsiýetlerimizde, şeýle de biziň ustad halipalarymyza, Medine ustadlarymyza, şahyrlarymyza, erkekli halkymyza ýaşamak üçin, döretmek üçin şular ýaly giň mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadağımyza münkerem sağ bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadağımyzyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşynyň arawaçlary wetlenmeňem tüýsürekden arzuw edýär. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar, aganadar Allah muradyny ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Seher kuşlar sayrana, parlap güller açylar, bahar kuşlar sayrana. Bülbüllerin owazy wasbeder bahar ýaly, artar gözüllüň näzi, bahar kuşlar sayrana. Göçerler, uluk millil geçerler, müňlep nağma taşarlar, seher kuşlar sayrana. Seher turan duşlar, dinlep hoş bolar, şahir gadar joş bolar, seher kuşlar sayrana. Hey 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 hey.
Merhaba vatandaşlar. Aile akşamı o adatı gepleşmede devam etiyat. Bidader töhwetleşmede şugun kugun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen yani Ustad Halipamy Türkmenistan'ın halk artisti Ak Muhammed Saparov'un ine şagirdi Maqsat Jahangir bilen devam ediyat. Maqsat doğan gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka damy geçmişde ýaşap geçen Ustad halipalarymyň olaň ömür derejeliğini bilen bir gyzyklanar ýaly olaň ömür derejeliğini öwrenmek üçin döreden aýdymlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirmek üçin halipa şartly ýolunu açyp berdi. Ine edem ir döwürlerde öz aýdymlaryňy bilen Ustad halipamyň aýdymlaryny aýdyp bir halk köpçüligini täze aýdymlary täze röwüşde işläp halka ýetirýäňiz. Şeýle-de ýaş aýdymçylar bilen köp eserler döredýäňiz. Ine şuň kun şu gepleşmede de halipa şähertlik ýol dogrusyna şeýle-de gahrman arkadagymyň Medine Sumut ustatlarymyza döredip beren mümkinçilikler dogrusyna gepleşmede dowam etsek sizden. Gahraman arkadağımızın bize döreden mümkünçilikler için köp sağolsun aycan. Ak Muhammed Saparov men yazgılar üstü bilen öwrendim. Aýdymlaryny. Hawa şoň dörejiliğini ladyny iýdarlap, şoň gowy şeýdip bir hilek onuň özüm aýdym döretsemem, şoň sesine meňdäp dur diýip iýler aýdýar, men bilemem onu. Onun näse esasanam şu aýdym aýtmadan öňmen döretmäni gowy bar. Ýaş aýdymçylar gelýär, döredýär. Şonuň edip biläjek tilsimleri bar. Olaň ýollar başga ýollanmarda şu gelen aýdymça. Şoňa oturdup ilaýjak edip aýdymlar ýazyp döredip berýärler. Ýagny maksat siz aýtdyňyz, men gaýbana halipam Ak Muhammed Saparov diýdiňiz. Siz Ak Muhammed Saparowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir ýerine ýetiriňiz. Şeýle-de şol halipa bir täze eser döredeňizde bir diňledip gördüňizmi? Siziň aýdymlaryňyzy diňledimmi? Biz toylarda da hatta da gabat kan geldik. Studiyalarda işleştik. İlki şol 94-nji ýylda barıp aýdymda men bir aýdym döretdim diýdim. Mawtumulyň sözlerini. Şonu şol siziň ka meňde ýa bir kilek diýdim. Olam diňletdi. Ýok diýdi. Bu taýda başga edik diýen sen aýdymyň 10 ýalyk däl. Ýöne şol ähengde bolyn ütgeýä diýdi. Ýöne ýoluň. Hawa şey diýdi. Ýok gowy diýen baha berdi şondan soňam şeýdip aýdy berdik, döredi berdik. Yüreğine yanlayan kollarım bağlar, arşan dinayım diğerine veririm. Bir kameram aradan karan yerlerim, balıkları kulakta yemedim yerim. Bir kameram aradan karan yerlerim, balıkları kulakta yemedim yerim. Men şo ýoldan gitmeli boldum. Başga ugrym menki bolmaz. Görýänmi? Her kimiň bir özüniň bir süýüp diňleýän aýdymçysy bolýar, özüniň halipasy bolýar. Sen şol halipadan näme öwrenseň, näme aýdym satsaň oty iňçe syrda. Şo iňçe syryny ýerine ýetirip bir tilsimlerini öwrenýänçäň, sen bir sahna çykyp ýa halk köpçüne aýdym hödürläp bilmeýäňde. Sen şol aýdymlary diňleýäňden soň hökmanýagda bir halipa diňledip onuň halk köpçüne ýetirmeli, dogry dämi? Aýdym döredemde ilki bilene öz sazanna, halipa sazanna, Döwlet Hojaliýew ilki bilene şoň bilen maslahatlaşan şoňa diňledýär. Onuň öz sazanna, halipa sazanna Bäşim Meredow oňa diňledýär. Onuň ýakynlaryma diňledýär, maşgalama, uyama, jigime. Gollasa şolaň köpüzi gollasa şol aýdym ýerine düşdi diýip onuň ýazgysynyň uğruna çykýan. Görýänmi? Indi siz Ak Muhammed Saparowyň aýdymlaryny diňleýän ekeniňiz, şoň aýdymlarynyň köpräk aýdýasydyňyz, ýene-de özüm hem täze aýdymlar, täze eserler döredýän ediňiz. Görýänmi? Şol aýdymy
halipadan bir näçe zatlary öwrenip şerede o halipaň ýoly bilen ýörep, soňra näme her aýdymçy öz ýoluny ýodasyny tapýar da näsedem özüňiň ýoluňy tapsaňyz täze-täze eserler döredip halka ýetirýän ekeniňizde ýene bir sowal beretimiz gelýär. Şu aýdymsaz sungaty bir ýençe sungat da Tebebi halkyň bir öňüne çykjak bolsaň sen halk aýdyma ýerine ýetirmeli bolýan, estrada aýdymlara ýerine ýetirmeli bolýan, kompozitorlarymyň aýdymlaryny ýerine ýetirmeli bolýan, halkyň bir göwün söýen aýdymlaryny siz halka ýetirmeli bolýaňyzda. Ine siz şu toý bayramlarymyzda halk aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Haýt halipalar dinlemäni gowy görýäňiz? Halipalardan aýtsam Ewwel Geltekayf, Tahy Jepbarowyň aýdymlaryny Ödeniýaz Nowatyw, kadym dutar wagşylaryny dinläp, özümiz estrada aýdymçy bolsagam, şolaň edýän heňleri ýüregime ýakyn gelýär meň. Hawa. Şondan onuň gerek yerim alyp, gerek yerini öwrenip aýdymyň döremeginiň sebäbine de şolar maňa himayatçy bolup durda, aýdym ordan. Şolardan köp zat öwrenýän men, kadym sazlar dinläp, şeýoly ýöretip ber. Dogry bilýäňiz-de. Tebebi her aýdymçyň özüniň şahyry bolýar. Özüniň sadanyny bolýar. Ýani siz aýtdyňyz, men o sadanyny barny özüňiz ýanyňyz bilen alyp gelipsiňiz. Ine şol sadanyny bilen maslahat berýänsiňiz. Tebebi şahyryň sen aýdym döretjek bolsaň süýji eserler gerek bolýar-da. Ine siz haýsy şahyrlar bilen maslahatlaşyp, haýsy şahyryň aýdymlaryna köpräk aýdym aýdýaňyz? Ýene de staýda belläsim gelýär, şol döredýän aýdymlaryň sözlerini özüm ýazýan. Köpü aglabatyny özüňiz ýazýaňyz. Özüm ýazýan. Halk aýdymlara aýdýar, magtumly, seýdiň sözlerini, molla nepes, owadan söýgi barada düzen geçilen goşgulary alyp aýdymam edýär. Taýarlaýaňyz. Taýarlaýar. Aşgabat diýen aýdymy döredip geldim. Ine şol aýdym bilen hem dowam edäýsem diýen şu gepleşigi. Başsyny. Ellerim köpek dağları, bayram giden kara gumi, ay aydan da reşretli.
wadıňa ençe ýürek maýyllar. Senim adam dinlemene kayırlar. Sen uğrunda müňläp teşne sayırlar. Sayra ajap aydym ýanglana wadım. Elbette biziň teşne ýüreklerimizi ganatlandyrýan bu aydymlary näçe dinlediňse de dinläsiň gelýär. Sebäbi bu aydymlar her bir insanyň bir aladaly günüde, gaýguly günüde, şatlykly günüde hasratyny deň paýlaşýan aydymsa sungat diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Edi onlar näşe gün biziň gepleşigimizde Maksat Jahangirow hem näşe ýerde gahrman arka dagymyň biziň medeniýetimiz ustaatlarymyza döredýän mümkinçiliklerini, şeýle-de watanymyzyň nähili gözelliklerini wasp edýän Aşgabat diýen aydymny dinledik. Elbette nenen wasp etmejek gahrman arka dagymyz her bir insanyň bagtyar bagtyl durmuşda ýaşamak üçin gözel binalary gurup berýär. Ýaşamak üçin hem ähli şertleri döredip berýär. Elbette ýüreklerimiziň hem dillerimiziň hem senasy paýtagtymyzy wasp etmek, watanymyzy wasp etmek her bir medeniýetimiz ustadyň paýyna düşýär. Ine maksat şeýerde şeýle bir watanymyzy wasp edýän şeýle ajaýyp bir gowy aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz-de. Ini bäherde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene deň aydym aýtmaňyza garaşýanlar. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene de bir ustad bir halipalarymyzyň bir aydymyndan aýdyp berseňiz. Men Türkmenistanyň halk artisti Halipam Akmuhammed Saparowyň ýol ýan aydymyny aýdyp bereyim. Başdyny. Ýöne maksat aydym aýtmadymyzdan öňürtü, ine şu ýerde bir näçe medeniýet ustaatlarymyzyň, ýagny medeniýet ugruny okap beren talipçilerimiz bar. Ýene de bir näçe şu gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen ýaşul atalarymyzdyr, enelerimiz, şeýle-de bir näçe denanlarymyz biziň mehmançylykda biziň gepleşigimizde. Näder şu gün gepleşigimizde şu ýaşlaryň ýa bolmasa ýeňelerimizin atyda bir berjek soralar bardyr. Ilki şu sowallaryny dinläliň, soň gepleşigimizde aydym bilen dowam edäýelim. Mehman talipler, ýaşlar, halipalar, ýeňeler, Maksat Jahangirowa berjek soralaryňyzy arty berip bilersiňiz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýçysy Kulyba Ogulbay. Men berjek sorag Maksat çygymyda biz halipamyz Akmuhammed Saparow diýip aýtdyňyz-da. Ondan soň öz şägirtlerimizden mardyr näçinji ýyllarda başladyňyz. Öz maşgalaňyzda ýylyňyz ýörtjek çağalaňyz bardyr, şola barada gurulmaly aýtýaň. Men şägirtlerim diýip menden döreden aydymlamy alyp aýdýarlar. Olar öz ähäňini aýdýar. Olaň öz ýollary bar. Aydymlar döredip berýän. Şumatly ýaş aydymçylygyň içinde Söhbet Şumaýew aýdýar. Aydymlamdan. Teýdilla Ummadow aýdýar. Şajan Şaryf bar, ençeme Watan, Aşgabat. Söýgü aydymlary. Öz şägirtlerinde mar ekenne. Maksat şu ýerde aýdyp geçdiler-de ýeňemiz siziň aydymsa sunatyny dowam etdirýän öz çağalaňyzdan barmy diýdi. Näme? Ata kesbi ogly halal diýişleri ýaly aydymsa sunatyny dowam etdirýän öz çağalaňyz bolsa hasam gowda. Şo barada da aýdyp berýäňiz. Olaň saýlap alan kärleri başga. Kärleri başga. Diň onu şägirtleriniz bar ekenne. Şägirtleriniz bar. Indi maksat şu ýerde ýaňy näçinji ýylda aydym aýtmana başladyňyz diýdi ýeňemiz. O soragyna da bir jogap berseňiz. Çıkan Türkmenistanyň halk artisti Ata Avliýew goňşy bolup ýaşardy. Şonda kiçikam enem atam öz boýuma göre dutara berdi. Dutardan abaşym çykmady. Nesat Guram elledigen gitara diýil estrada tarap bererge boldy. Şeýdi we munyň ine ýazgylar bilen Akmuhammed Saparowy dinledim. Şeýdi şoň ýolundan gidip, soň özüm döredip öz aýdymlarymyza geçip. Ine şeýdi halipalar onun Atagelli Garyağı diýip Türkmenistanyň halk artisti bize şu 3-nji sınıf, 4-nji sınıfkam bir aydym molim bolup geldi. Mektebimde. Ana şonum agaja wakar diýip pianinada çalyp bize öwrederdi. Ine bar şol aydymlarda gelişim jeýle. Maksat ine şu ýerde agaja wakardan aydym diýende elbette ol aydymy bilen Ustad Halipamyz meşhur bolup, meşhur kompozitorymyz Nurhal Mamedowyň eterine döredilen aydymda. Belki şol ýaşyk ýyllaryňyzda şol öwreden aydymyndan bir benden hiňlenip berseňiz. Agaja wakar arasyndan su akar. Akar için parhy yok, iki sinemden yakar. Elbette ol aydymlar her bir insanyň şeýle ýaşul enelerimizden, atalarymyzdan bir kalbynda ýaşaýan aydymlaryň biri. Ony näme mehran watandaşlar, ediz mehmanlar gelen häzir Maksat Jahangirowyň ýerine ýetirmegine
aydım dinlärin. Şeýle maksadyň ýerine ýetirjek aydymny Ustad Halipamyz Akmuhammed Saparow näçinji ýyllar halk köpçüligine ýetirdi. Şeýle şol aydymyň sadynyň tüdüniň kimikdigini bilseňiz 0580 mäşe SMS ugratyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap berene de Akbulut Hututy Kärhanasynyň taýýarlan sogadym size garaşýar. Onda mehran watandaşlar biz gepleşigmidi Maksat Jahangirowyň ýerine ýetirmegine aydym bilen dowam edýär. Gidelim bu yolun belintli pesli Kâte sevinip min kâte huvutli Aydık bilmeresin, deyip bilmeresin Aydık bilmeresin, deyip bilmeresin Ellerimde sağlam, kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım, sinamda dağlı Ellerimde sağlam, kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım, sinamda dağlı Gündüzler karalıp, giyceler yağdı Her kim bar yerlerden gözleyer bağdı Aydık bilmeresin, deyip bilmeresin Aydık bilmeresin, deyip bilmeresin Ellerimde sağlam, kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım, sinamda dağlı Ellerimde sağlam, kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım, sinamda dağlı Dostlar bu yollar kimde yodalır Kimler yatıp geçti kimseler bökür Aydık bilmeresin deyip bilmeresin Aydık bilmeresin deyip bilmeresin Ellerimde sağlam kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım sinamda dağlı Ellerimde sağlam kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım sinamda dağlı Ellerimde sağlam kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım sinamda dağlı Ellerimde sağlam kollarım bağlı Aydık bilmem min arlım sinamda dağlı Iri watandaşlar aýla akşamyň o wagtda gepleşigimizi dowam edýär. Siz biziň gepleşigimizi ýygy derli tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz biziň gepleşigimizi, ýagny ýaş nesillerimize edep tere berýän ýaşul atalarymyzdan bizde mehmançylykda. Biräder ýaşul atalarymyzyň berjek gurulmary bilen gepleşigimizi dowam edýär. Gepleşigimizi hoş gördük. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Mara welaýatynyň Mara etrawynyň Aşgabat Keňeşiginiň ýaşaýjysy Ýazgerli Saraýew Mara etrap ýaşlylar guramasynyň agzasy. Aýla akşamyň o wagty gepleşiňizde gatnaşyp otyrys. O wagtyňa maýyl, sadyňa maýyl, milli mirasyňa, özüňe maýyl, teşne ýüreklere nur bolup çaýyl aýla akşamynyň azap wagty. Hormatly prezidentimiz ähli welaýatlary bir hatarda Mara welaýatymyzda öwrenkäne işler geçirdi. Maran karbamid zawodyny gurap berdi. Marda gaz bu turbinali elektrik stansiýasyny gurup berdi. Agoý binasyny, merkezi kitaphanany, töleme sanasaň sogaby bar. Biz şu zatlara görüp goýsanyp, gonyp ýaşyl nesiller özümüz şygyr döredýäs. Türkmenistan rawaşynyň watanyň hoşgy mukabbereň. Başsyna. 2019 rawaç ýyl bolsun.
artkal devlet bereketi bol bolsun. Kucak dolu, deste kul bolsun. Türkmenistan Ravaş'ın vatanı. Vatanın bir taraf Ravaş'tır işi. Ak mermer Aşkabat, on gövher gaşı. Konyar halkımın karrası yaşı. Türkmenistan Ravaş'ın vatanı. Güzel diyarımızı yürekten söyyaz. Özümüz cennetin törünü duyaz. Ediz arka dağı sağ olsun yaz. Türkmenistan Ravaş'ın vatanı. Sağ olun. Eşretli devrani bize bağışeden yurdun kahramanı Ediz arka dağı. Türkmenin adını dünya nakşeden yurdun kahramanı Ediz arka dağı. Vatanımı östürüp, özgördüp kuruyan, ertire, geleceğe yol açıp beryan, halkın arkasına dağ olup duruyan, yurdun kahramanı Ediz arka dağı. Tədədən dikeldip, yüpek yolunu, dünya meşgul etti Türkmen ilini, acap zamanamın beyik alimi, yurdun kahramanı Ediz arka dağı. Devletli işlerde ak pata veren, halkına cenneti mekanı kurun. Hayran kalıp bakya bir gelip görün, yurdun kahramanı Ediz arka dağı. Yürekten büyüsönyan beyik diyara, kolu da diyan uzak yakın dost yara, tarifin geçenler aydım destana, yurdun kahramanı Ediz arka dağı. Bize şeyle şartlar öğretip beryan, şu Halife şairtiki yolunu açıp veren, hormatlı arkadaşımı da özümüzün çektiği hoşarlığımızı bildirir. Ömrü uzak olsun, tutyan tutumlu işler, Ravaş olsun, canı sağ olsun. Sağ olun. Şun kun bilen gepleşigimizde gelip beren gurunglarymyz üçin, okap beren şygyrlarymyz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Goýulmydama ýaş nesillerimize edep terbiýeligi, jerede ýurdumyzyň ötüşlerini wagt netiqat etmekde de alyp beren işleriniňizde üstünlük kemraňyz bolsun. Mehran watandaşlar, bizler gepleşigimizde Maksat Jahangirowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Kanı kara göz yaram, alın sabrın kararam, yandı yar mı yar ol bizi. Ömrümün ak yılları, ömrümün ak gündüzü, yandı yar mı yar ol bizi. Ay aydınlı hoş geceler, hasretli olanlı geceler, dursun aydın geceler. İnce aylar, en yıllar, seni görmedik gülüm, ardımda göresendim. Ömrümün ak yılları, ömrümün ak gündüzü, yapma yar mı yar ol bizi. Ay aydınlık hoş geceler, hasretli olanlı geceler, dursun aydın geceler.
yarım alan sabrın kararım Yarlı yarlı yar ol bizi Ömrümün akıllıdı Ömrümün akıllıydı Yarlı yarlı yar ol bizi Ay aydınlı hoş geceler Hasretlananlı geceler Dursun aydın geceler Dursun aydın geceler Dursun aydın geceler Evi vatandaşlar aylaşım o adatı gepleşmede devam etiyet birader söhbet teşlumede Gulverdi Jeppar bilen devam etmekçi. Gulverdi gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halipa şähertlik ýoluny geljeki ýaşlarymyza ýetirmek üçin gahryman arkadamyz halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Tedemine öz kakaňyzyň döreden eserlerini şeýle täze eserleri bir ýurdumyzy arkadamyzy wasp edýän, watanmyzy wasp edýän aýdymlary täze rewişde işläp garkypçyny ýetirýär. Şu aydymsa sungotu diýilenne ol bir iňçe sungotda sebäbi her bir aydymça da ýaşlykdan, çağalykdan bir aydymsa sungotuna bolan höwes sörýär, oňa bolan zihin örýärde. Ýöne şol aydymdy ýerine ýetirende hersiniň bir öz boluşly hiňi bolýar. Şumal öz kakaňyzyň ýoluny dowam etdirýände şu Ustad Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepparowyň bir aýratyn bir öz boluşly ýoly bar. Sebäbi ol ýoly ýerine ýetirmek onu aýtmak her bir kişi başartmaýar. Sebäbi her aýdymçyň özüniň ýoluny şonu bir ýoýman bir halka ýetirmek üçin onuň bir şägirtleri bolýar. Onuň öz nesil dowamaty bolan öz çağalary şol aýdymsa sungotuny ýoýman halk köpçüne ýetirýärdi. Ini sizem diňe bir kakaňyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi ýa-da başga da halipalaryň aýdymlaryny aýdýaňyzmy? Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz bize halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Halipalarymyzy tirsegine alardy hormatly prezidentimiz. Şonuň üçin sunuwada medeniýete goýýan Ullohan sarpasy üçin men hormatly prezidentimize gahrman arkadagymyza köp sag bolsunlar aýdýan. Jany sag bolsun, belent başı aman bolsun. İlur pähfetli tutyan tutumly işlerem el mydamy rowaj alsyn. Doğrudanam men diňe bir kakamyň halipamyň aýdymlaryny dälle men halipalaryň hemmesine hormat goýup dinleýän. Hem armağan etmene konuma bağladı. Elbim armağan etmene konuma bağladı. Yar yar bağları gel gel bağları. Elbim armağan etmene konuma bağladı. Sebäbi biziň halipalarymyzyň ýerine ýetiriş ýoluny, ýerine ýetiriş usatlygyny hersinde öz boluşly aýratyrlyk bar. Şol aýratyrlyklary tapawutlandyrmak üçin hem şolardan özümize bir gerek bolan zatlary öwrenmek üçin hem men halipalarymyzyň hemmesini dinleýän hem hormat goýan näçe öwrenýänçe de öwrenmäge şolarda zadyň köpdigine de göz ýetirýän. Şonuň üçin halipalaryň hemmesiniň aýdymlaryny dinleýän hem başardygymdan ýerine de ýetirýän. Sag bolun, dogry belleýäňde. Indi şu ýerde bir soraw beretim gelýärdi. Ýagny biziň
aňyrdan gelýän bagşçylyk sungatymyzda bir aýratyn ýollar bar, aýratyn bir eheňler bar da. Haýsy bir welaýatyň bir aýdymny diňleýände öz eheňi bilen, özüniň bir ýol bilen tanap bolýardy. Ine şol damana ýollyýa, ahal ýollyýa, salyr saryk ýollyýa, şolar ýaly biziň bir ýollamyz bar da. Her halipada, her bagşam özüniň bir ýoluny, ýodasyny goýup giden soň biz şonu täze rewşde estrada görnüşine geçirsegem täze rewşde halka getirmeli. Sebäbi hersiniň bir öz aýratyn jukgullulary, sesem bolýa, käbir ýerde bir çekimli ýerleri bolýa, özüniň bir aýdymynyň bir şiralja bir täze bir öwrümli ýerleri bolýardy. Şolar dogrusyna da bir aýdyp berýärsiňiz. Doğrudanım her welaýatyň her etrafyň diýen ýaly öz ýoly, öz ýerine ýetiriş usatly äheňi bar. Şonuň üçin şeýle bir ýagdaýlar bolýar, bir-birine meňzemeýän aýdymlar şol bir aýdym, mysal üçin salyr saryk ýoluny ýa-da ahal ýoluny ýerine ýetirilýär bolýan, hersiniň bir öz boluşly aýratýlygy bar. Sebäbi hälemir bellek geçdikde halipalar şol aýdymlary ýerine ýetirenne şeýle bir dogry görnüşini, dürüst görnüşini, sözlerini ýoýman ýerine ýetiripdirler-de. Şol her ýoluňam öz aýratýlygy bar, ony şeýle bir diňläp oturýan, deňeşdirýär, meselen söz bilen aýdyp aňyrsyna çykarýarlar. Ýöne ýene bir bellek geçmeli zatlarymyzyň biri ine biz häzirki zaman aýdymçylary diýip alamyzda şol halipalaryň aýdymyny ýerine ýetiren halatymyzda şol aýdymlaň düýüp mazmununy üýtgetmän dogry görnüşine ýerine ýetirsek, ol estrada aýdym bolsun, halk aýdym bolsun, tapagy ýok. Şeýle ýerine ýetiren ýagdaýymyzda bizden hem gelecekde öwrenjek ýaşlar, aýdymçylar şol aýdymyň dogry nusgasyny öwrenmek üçin biz hem elimize gelenini etmeli bolýar. Şonuň üçin türkmen halk aýdymlarynyň üstüne işlän wagtyň gaty kän zähmet sarp etmeli bolýar. Ol bir günne, ýarym günne ýa bir günne döreýän hem zat däl, düýpleýin öwrenmeseň kemçiligini özüň duýmasaň, halipalardan maslahat salyp öwrenmeseň, ol aýdymlary edil bir ýanaşyp bolanak, ýerine ýetirip bolanak. Şonuň üçin her ýoluň öz aýratýlygy bar. Ene men özüm zamana ýolundan aýdymlary ýerine ýetirmäni gowy berýän, özüme de ýakyn ýol. Şol aýdymlaňam aňyrsyna giden bir umman ýatyr, aňyrsyna çykyp öwrenip bolar ýaly däl. Dogry belýäňiz. Ine sizem ýaňam bellek geçdikde öz qaqaňyzyň ýoluny dowam etdirýän ediňiz. Şu qaqaňyzyň ýoluny dowam etdireňizde ol halipaň bir aýratyn bir öwşünlüje bir öz bolşulja ýoly barda. Indi siz şol halipadan bir öwreneňizden soň şol halipa bir diňlediňizmi aýdymyňda? Sebäbi ol halipanyň bir berýän maslahatlary bardyr. Ol halipanyň bir sahna çykanda, ýa bolmasa aýdymy ýerine ýetirende, ýa bolmasa sahna edebinde de size berýän bir maslahatlary bardyr. Şonu bir ýatlap geçäýsiňiz. Hökmany suratda aýdym täze bolsun, öň aýdylan aýdym bolsun, men aýdymyň üstüne işlän mahalym ilki bilen maslahatçym halipam. Sebäbi şeýle bir ýagdaýlar bolýar da, käbir aýdymlaryň sözlerini diňläp öwrenjek bolýan, ony käbir ýerine düşünüp bilen ak ýa-da her hil ýagdaý bolup bile aýdym sunuwadyň içinde şonu birinji bizden talap edýän zady halk aýdym aýtjak bolsaň, tapagy ýok. Näme aýdym aýtjak bolsaň ilki bilen sözlerini üns ber diýip talap edýärdi. Onuň şolar ýaly ýagdaýda nedek düýnüň özünde bolan ýagdaý, men bir täze aýdymyň üstünde işläp otyryn. Nesip bolsa inniki gepleşiklere ýetişsek halk köpçüligine ýerine ýetirip bererine. Ýöne şol aýdymyň sözleriniň käbir düşünmedik zatlamy ýazyp aldym diýjek bolýanym. İlkinji dinleýijim ýa dogrudanam halipam. Men ýerine ýetirem soň hökmany suratda şähere mihmançylyga gelen wagtda dinlesemem, ilki bir dinledýän onuň bolanok şutaýyny näde dogry alypsyň diýen ýerini başardygymdan täzeden üýtgödýän. Şonuň üçin ilki bilen ýanky diýişim ýaly şonuň öňünden geçmedik aýdymmy men başarsam halka ýerine ýetirip beremok. Sebäbi sen onu ýerine ýetirejek bolsaň halipatyda ýol bermeýär. Sebäbi her bir aýdymy ýerine ýetirende şonu bir ýoýman bir halka bermeli. Sebäbi sen täze rewşde işläp, täze rewşde halka ýetirende süýjüligi bilen oň sözüni dürüst we dogry ýerine ýetirende halkyň bir kalbyna da gowsun ýa-da.
Ine şu yerde şeyler var o gurrunları verdiňiz de ine watanaşlamadan mehmannamadan tedim bir aýdym aýtmaňyza garaşýanlar belki gepleşim budyň şu ýerine Ustad Halipamyň aýdymyny aýdyp berseňiz hatam gepleşim budyň şowkuny artardy. Baş üstüne. Yad gelir elime nur cecek sefer Yad gelir nar deyin o yanağın öper Bu ömür yadıdır o kedimen öter Senin ömür güllerine konayan Baharda gel gel boyuna döneyen İşten arıp gelsin o dodağın kefen Çınarlarım sayasına didefey Bu zeytemiz çeşme bolsan kanayan Tomusa gel gel boyuna döneyen Beşer bağlarda al yanak enar Bağlan şelpeleri yol demedim kemer Asman akçavalıyar eleğindeler Akçava bolaynasın kakbarıyım Narlı gün gel gel boyuma döneyim Giden o mendi ak yaram Yalgırıp gel gaygılardan dinayan Akarlı gün gel boyuma döneyen Yılgırcaklap giden o mendi ak yaram Yılgırıp gel gaygılardan dinayan Akarlı gün gel boyuma döneyen Kervünne gel gel boyuma döneyen Senin owadyňa tay geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadım. Owadyň teherdey tämizdir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadım. Edi doganlar şuun kun bilen gepleşýärmide bu ýanglanýan aýdymlary näçe dinleseňem dinläsiň gelýär. Sebäbi bu aýdymlary ýerde Ustad Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarowyň ýerine ýetiren aýdymlary. Elbetde Halipa şäherlik ýoluna gahrman arka dagymyz giň ýol açyp bereni bäri biziň Ustad Halipalarymyzdan gelýän aýdymlaryny onuň şägirtleri şeýle-de özüniň çagalary aýdym sasyny dowam etdirýänine biz aýdyň göz ýetirýär. Edi doganlar näşe kun bilen gepleşmede de Toýguly Jepbarowyň ogly Gulberdi Jepbarow mene Ustad Halipamyzyň iň gowy aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip berdi.
Ine Gulberdi şu ýerde şol aýdymlary näçe diňletiňde de diňlätiňle de şol aýdym aýdyp durkaňyz şu ýerdäki ine mehriban adyananlarymyň ýagyny ýaşul atalarymyň enelerimizin bir mehr bilen ýylgyryp şonu bir gaýtalaýany bir gödüň düşýäwen hatam gowanýan sebäbi ol aýdymlar bilen halipalarymyň aýdymlary her bir insanyň kalbyna ýaşaýar diýek elbetde ýalňyşmasak gerek. Indi berde watandaşlarymyň mehmanlarymyň meni de siziň aýdym aýtmagyňyza garaşýandyr. Belki gepleşiň budyň şu ýerine ýene de Ustat halipamyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz. Men häzir gözelliýen aýdym ýerine ýetirip berin, onu halipam ir döwür ýaş döwürleri ýerine ýetiripdi, şonu häzir täzeçe öwüşgün berip işläp geldim. Başyna, ýöne Gulberdi siz şol aýdym ýerine ýetirmeňizden öňürti biziň gepleşiklerimizin her sanyna da ýani Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talipleri ýygyderli gatnaşýar, şeýle Ustat halipalarymyz bilen tanyş bolmak üçin şol halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlar näçinji ýylla dörenligini bilmek üçin şu ýerde bir okuw tejribelerinden geçýärler diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine şuň kun biziň gepleşigimizde bir näçe taliplerimizden, mehmanlarymyzdan bize mehmançylykda geliňäler size berjek soralar bardyr. İlk soralarını dinläliň, soň gepleşigimizde dowam edäýeliň. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar. Şu günün ha biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen Gulberdi Jepbar we berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 2-nji ýyllyk talebi Şarif Berdimurat. Halipa size bir şeýler sowal berýärmi? Siz sunuwa talimine başlaňyzda size himayetkarlyk eden halipalar dogrusynda görüňler aýsaňyz. Men 1984-nji ýylda Serdar şäheriniň Şagalar Saçylyk Mektebine Dutar bölümüne okuwa geldim. Meniň ilkinji mugallimim Dutar öwreden mugallimim Bay Muhammed Rejepow. Ondan soňra mektebimize geçýän çärelerde çykyş edýärdim. Şonu da biziň aýdymsaz mugallimimiz bardy, Garaja Serbadow diýip. Şol iki mugallimden sapa galdym. Şondan bäri meni sunuwadyň içinde gezip berdi. Ona siz ilki Dutar bölümini tutarpsyňyz da, Dutarda da onu aýdym aýtýan bolmaly şeýlemi? O Dutarda da aýdýan ýöne köpçülükde däl, dosýarlarymyň arasynda, dowun arnaşlarynyň arasynda Dutar çalbam aýdym aýdýan. Görýäňizmi? Dutar çalyp aýdym aýtmak ol bir aýratyn bir sungatda. Sebäbi hem Dutary erketmeli hem aýdym aýtmaly bolýan, dogry dälmi? Ona nämejigin berilen soraw size düşnükli bolsa, şu ýerde Gulberdi ýene bir soraw beresim gelýär. Sebäbi biz üçin, ýaşlar üçin, watandaşlarymyz üçin hatam täsirli. İlkinji ýerine ýetiren aýdymyň. Meniň ilkinji ýerine ýetiren aýdymym 1980-nji ýylda intek 1-nji synp okuwçysy ham harplyk bayramyna men güneşli ýurduň ogly diýen aýdym ýerine ýetirdim. Ol aýdymy dogrusy diňe men näle şol döwür kän çağlar ýerine ýetiren bolmaly. Täbi bir hili ady welläýdym boldy da ol. Şonu 1980-nji ýylda harplyk bayramyna ýerine ýetirip men birinji ýere munasip boldum. Görýäňizmi şol aýdymam sungat älemine gadam masaňda ilk bilen şol aýdym bilen çykyş edende ol elmide ama seniň bir kalbyňda ýaşaýar. Belki şu ýerde bir wendini hinlenip berseňiz. Men güneşli yurdun ogly bakyp parlap günüm ayım gözel ülkem günnek çogly ene mehrin duyan çağım gözel ülkem günnek çogly ene mehrin duyan çağım. Sağ olun Gulberdi. Onu näme watandaşlar, edil mehmanlar geliňäler gepleşimizden şu ýerine Gulberdi Jepbarowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen gepleşimizde dowam edýär. Kimde kim Gulberdi Jepbarowyň ýerine ýetirjek aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkigini bilseňiz, şeýde näçinji ýyl Ustat halipamyz ony halk köpçüligine ýetirdi. Bilseňiz 0575 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende Akbulut hususy kärhanasynyň taýýarlan önümem size garaşýar. Onda mehman watandaşlar, edil mehmanlar bir gepleşigimizde Gulberdi Jepbarowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Gülsuğundan yasalan mahtaban senmedin derdime derman bolan ardı Lukman senmedin derdime derman bolan ardı Lukman senmedin Hıyırların piri göler hıyırların piri
akar gider, cerenler bökür gider. Yar geçene uz basıp gülüsün dökür gider. Yar geçene uz basıp gülüsün dökür gider. Bolsa mendir gödel, elve yari gözlemen. Bolsa mendir gödel. Ensiz yüreğim dağlı, gözlerim nur çırağlı. Zorum yok, zarım var, gül ömrüm sana bağlı. Zorum yok, zarım var, gül ömrüm sana bağlı. Hıyların piri gödel, hıyların piri gödel. Elve yari gözlemen, bolsa mendir gödel. Elve yari gözlemen, bolsa mendir gödel. Bolsa mendir gödel, bolsa mendir gödel. İdi vatandaşlar aylaksam o adatı gepleşmede devam ediyor. Siz bizim gepleşmede idigider tomoş ediyen mortanız görýänsiňiz. Bizim gepleşmede yine de yeňgelenmez bize mehmançylykda. Biräder bizim gepleşmede mehmançylyga gelen yeňgelenmeden berjek gurunlar bilen gepleşmede devam ediyor. Yeňe gepleşmede hoş gördük. Özüňiz tanıştyraýsaňyz. Mar vilayatynyň Murwa Betrawynyň Kılıçdaky Muratbadyň keňeşliginiň ýaşaýjysy Gödel Amanowa. Şu aylaksam o adat gepleşigi halkyň ýüreginde ýaşaýan gepleşik diýsem ýalňyş bolmasa gerek. Hoş owady halifalaryň neşrin owady ustad halifalaryň aýdymyny ine şägirtleri ustadlyk bilen ýerine ýetirdi. Diňläp hediledinlik. Halifa şägirtlik ýoluna alyp barýan hormatly gahrman hem mehriban arkadamyň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun. Bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýedi ata watanymyz Türkmenistan döwletimiz bir döwbady bilen ak ýollardan öňe barýar. Hem de şeýle uly üstünliklere, ösüşlere, rawaşlyklary iýe bolýar. Hormatly arkada prezidentimiziň saýatyna mehriban halkymyz bolelin isretli bagtyar asuda zamanna ýaşaýar, asuda durmuşda ýaşaýar. Ine şonuň üçin hem şular ýaly owadan diýarda asuda bolelin durmuşda döwleti döwrana ýaşaýar kaň şu döwrüň sesine ses goşman oturmak mümkin näl. Men hem şeýerden hormatly mehriban hem gahrman arkadamyň ajaýyp söz ustadymyň Jowher paýhasyndan çykýan kitaplary okumak bilen bir näçe goşgular döretdim. Şaýda eger mümkin bolsa okap beräýin. Başsyna. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. İneler kudretli täsin bir umman. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. Ine nazar salsa joşarsyň dymman. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. Inelerimiz keramatdyr, keremdir. Çünki işirin janyndan jan berenler. Goýuny cennet bagy bostan eremdir. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. Eli çeper etýän işler sünne. Meherli owady kalbyňa siňe. Täsin kudret bilen iňeren dünýä. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. Arkadagy saýalan eneler beýik. Gadamlar batly göýäki keyik. Döwlen göwüne bolýanlar seyik. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. Üýleň ýaraşygy bedegi ene, toýlaň gelişigi gyzygy ene, müň mertebe towap etýäris ýene. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim. Aşyňa da aş goşulsyn laýym, ýaşyňa da ýaş goşulsyn laýym. Dünýe döräp ýokdur sizdeýim laýym. Ine taqdim, mukaddeslige taqdim.
Arka dağın ak yolluyen goşuyum hem okap bereyin. Arka dağın ak yolu. Sar tarafı udayar polot yol hova yollar. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Ak yolun deniz yolun yüksek yer sağı sollar. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Büyük İpek yolun arka dağ et yer doğam. Parahat katnaşıkta Hindi Pakistan owan. Dünyanın ehli yurtlarının ünsün ödüne soğuyan. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Polat yollar kurullu orset kadak İran'a. İmam Nadar akine goldow berer owana. Hizmettaşlık yollar çekilip dur çaryana. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Büyük İpek yoluna eğer yer Türkmen halkım. Yük taşıyan gemiler yoluna tatsiyar yalkım. Daş yolu yakin etyen port şehrim bardır bilsen. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Adiyada geçenler vatanın yüreğine. Dikkat bilen dünyanın nazar gününe. Yengişler yar bolanlar bağtiyarlık dövrüne. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Parahatlık merkezi ak şekerim Aşgabat. Ağdı birliği saklap üsyer avadan avat. Büyük İpek yolunun doğamat. Arka dağın ak yolu doğan dostluğun yolu. Halipa şehirlik yoluna giyin mümkünçülükler açıp beren. Arasta asmanna ağdı birlikte asuda parahat durmuştu. Esretli durmuştu yaşatyan hormatlı mehriban hem kahraman arka dağımızın alıp barayan işleri bundan bu yana doğru vaşlıklara vetlensin. Bilen taşı aman olsun. Sağ olun. Beren burunlarınız için, okap beren şığırlarınız için köp sağ olsun aydiyar. Qoyulmadama dörecilik älemizde üstünlük kemraňyz bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar gelin adar gepleşmeden şu ýerine artlan momyfyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär.
watandaşlar, siz bilen gepleşigimizde ýygy-däri tomaşa eden bolsaňyz görensiňiz. Bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dörli pudaklaryna rahmet çeken bir näçe ýylleşlerimiň medeni sunat ustaatlarymyň beren gurrunlaryny, okap beren şygyrlaryny, aýdan aýdymlaryny dinleýänsiňiz. Sözümizden ahyryna bolsa medeni sunat ustaatlarymyň ardugyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Hoca Niyaz Halipa bir ardugylaryňyzy eşitdik. Ana nataştoň bugün aile yaşamın o vaadi diyen gepleşikte Halipa yaşlılarımı dinledik, Halipa bağışları dinledik. Zatlar sulayalı ki azayip mümkünçükleri döreceğin Halipa şehirtiki oğlunu giyinden asıp veren mehrivan hem kahraman arkadaşımın sağ olsun. Tutcan tutumlu işleri ravac alsın. Sözümün ahırına da ben şu Halipa'nın aydan aydınlarının birini yerine yetirip vereyim. Başta ne? Yeah.
Ahal balkan levap daşowuz mare. Bir suprang başına cemlenen bari. Arka dağım yol açar belende sari. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne. Elbette bir suprang başına cemlenip, şular ýaly ustad halipalarymyzy ýatlap, geçmişimizde nazar aylamak üçin, geçmişimizi ýatlap, halipa şartlyk ýoluny dowam etdirmäge, şeýle şertler döredip beren gahrman arka dağımydan saýatyny bugün halipa şartlyk ýoly Gülsanin güllep gulatýar. Biz bolsa Maksat Jahangyrowň arzuwlary bilen dowam etýär. Maksat bir arzuwlaňyzdan reşdäýsek. Halipa şäher ýollara giň ýol açyp beren köp sag bolsun aýdýar. Başydyk ýurda awat asmanymyza durup bolsun. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Sözümün ahyryny täze dörden aýdymlamynyň birini ýerine ýetirip bereýin. Başdyna. Yarım sen, mehribanım sen. Yarım sen, mehribanım sen. Beri gara, beri gara. Jeýin gözli bir gözel, aklım hayran etti. Men bugün düzdüm gada, düzmäge mecbur etti. Men bugün düzdüm gada, düzmäge mecbur etti. Bir bakışta sen meni bağlap, yürüsün süýgüňi menden gözlep. Oğlanın yüreğini sen gıydalap. Yarım sen, mehribanım sen. Yarım sen, mehribanım sen. Beri gara, beri gara. Käde doğun ayalı, saçları şamaryalı, yanakların naryalı, şol meni hayran etti. Yanakların naryalı, şol meni hayran etti. Nedir gep yarım derde koyan, şonda da yarım men seni söyyen. Oylanman söýüme jogap bermän. Yarım sen, mehribanım sen. Yarım sen, mehribanım sen. Beri gara, beri gara. Aşık aydar çalyan tadı, hanha gelýär yarım ödü. Lelenin gözleri mende ýaly. Yarım sen, mehribanım sen. Yarım sen, mehribanım sen. Beri gara, beri gara. Mehran watandaşlar biz sözümizin ahyryny Gulber Jepparowyň arzuwlary bilen dowam edýär. Gulberdi sözümizin ahyryna bir arzuwlaňyzdan reşdäýsek. Ähli türkmen halkynyň haqqawonlary, hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun. İl-urt bähwetli ähli tutýan tutumly işlerem el mydama rowaşlyklary weslensin. Goý asmanymyz arasa bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Sözümün ahyryna da şu gepleşige niýetlep getiren aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bereýin. Başdyna.
olsa bir de çok molarını sayıdın. Bana teyle bu ülkeye gelmişem yanardı canım netli dayadın yanardı canım netli dayadın Tarlan alıp biletiyle çıkana Dolup gözden kanlı yaşlar akana Laçın salıp tevli badın kakana Ağlağı çeşmesi köli dayadın Ağlağı çeşmesi köli dayadın Fikriyle gönlüm gitti gumana Yar hancarı bugün yetişti cana Fikriyle gönlüm gitti gumana Yar hancarı bugün yetişti cana Beni kovmak için eyle bakana Üstümüzden düştü yolu kayadın Üstümüzden düştü yolu kayadın Mehmet Şan'ın kıydı ödün mihteyler Gamzaları can almağı kasteyler Biri düşman bilip kimi dost eyler Min bilmenem yekdirili kayadın Min bilmenem yekdirili kayadın Yanırdı canım neytili kayadın Yanırdı canım neytili kayadın Mehman vatandaşlar, edid mihmanlar, ine şugun kun bilen gepleşimiz ahırlap bar ya. Şu gepleşimizde yani bellek geçişimiz ýaly, şugun kun bilen gepleşimizde gatnaşmany gelen medeniýet sunud ustaatlarymyň ýerine ýetiren aýdymyň sazynyň sözüniň kiminkidigini sorag berdik. Kimde kim şugun kun bilen gepleşimizde çykyş etmäne gelen aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymyň sazynyň sözüniň kiminkidigini bilýän bolsaňyz aýdyp bilersiňiz. Aýtjaňyz barmy? An haýanky Hocan ya, üwedurdy fun aydan ilkinji tevgi matly aydymynyň saada Qur'annadar hoca olyň köýslerim magtym olmuş syfa tegsli. Ödem 70-nji 75-nji ýyllara tegsli aydym bolmaly, ýalňysmyan bolsa. Ýene bir halk aydym ýerine ýetirdi olum ödün ýa-da wotfa tegsli ol aydymyň atyna Abba Nefes diýilýär. Ha. Ýankyň ha usta Talip Ahmad Toýgul Jepbar fun aydan aydımlarını öz hut oğlu Gulberdi Jepbar faýdyp berdi. Ol aydym adyna gözelliýär. Sözleri täşli Qurban fınky saady bolsa etatyň bolmaly. Ýene de aydymçylarymyň ýerine ýeten aydymyny bilýäňizmi? Maksat Jahangir fın aydan gijeler diýen aydymynyň saady sözü Toğrulbek Artek fadeşli. Halipalaň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini näçinjile dörenligini biz sorag berdik. Ýöne dogry ol aýdymy ýer dören aýdym bolan soň ýatda saklamagam aňsat däller. Ýöne siz şonu dogry jogap berdik diýip ananrýaňy şeýlemi? Äger bu aýdymçylaryň özünden sorak görelim soň gepleşmedi dowam eder. Halipalar ine ýeňeme diýen aýdyp berdi sadynyň sözüniň kiminkidigini. Dogrymy? Doğru. Näçinjile dörenligini şeýde sadynyň sözüniň kiminkidigini? Doğru. Siz onu makullaýaňyz da?
Onu näme mehran watandaşlar, edil mehmanlar gelin adar gepleşmeden şuýurny, biziň beren forumda dogry we dol jogap beren, Mar welaýatynyň ýürüte biziň gepleşmede gatnaşmana gelen ýeňemiz Gödel Amanowa Akbulut Hututy Kärhanatynyň taýarlan bir önümni gowşuralyň, soňra gepleşmede dowam eder. Gelnece gutlu bolsun gadanan üstünün soňuzy bilen tüýsürekden gutlaýar. Ýene de biziň gepleşmede ýygy derli gatnaşyp biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bermeňeden tüýsürekden ardy edýär. Goý Akbulut Hututy Kärhanatynyň taýarlan önümleri siziň hem öýüňizde tämirlik nuruny çaýsyn. Mehriban dinallar. Siz öz maşgalaňyzdaky egin işikleriniň asmannaky ak bulut ýaly arasy we temiz bolmagyny isleýän bolsaňyz, onda biz size ak bulut sewda belgili kirýüji terişdesini hödürleýär. Bu kirýüji terişdesi iň gysga wagtlyk programmada hem ähli kirleri düwünden ýok edip, eşikde özüniň hoşumay ýysyny galyrýar. Ak bulut asman pekideligi. Mehriban mehmanlar, mehriban medeniýet ustatlary, edi sadanlar, şuň kun biziň gepleşmede gelip beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren sallaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem işlerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtyrak höküm sürmegini, şeýle çalýan sallaryňyzyň, aýdýan aýdymlaryňyzyň, şygyrlaryňyzyň berentden berent ýaňlanyp ýugurdymyda ýaň salmagyny tüýsürekden ardy edýär. İnsanyň ýüregi aýdymsaz bilen, oýar ýatyňdy hoş owa bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratsyň ajak owadym. Mehran watandaşlar, size ýetirmegliklen aýdymsaz bilen söhbetli görüşlerimiz şulardan ibarat. Biziň gepleşmegimiň göňüňde ýarandyr diýip umyt edýär. Bize şeýle ajaýyplygy göredip beren, ustad halifalarymyza uly hormat goýan, geçmişimizi ýatlamak üçin ähli şertleri göredip beren, suňgatymyň hakkı onary, Gahrman arka dağımda köp sağ olsun aýdýar. Goý Gahrman arka dağımyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Eli ýurt bählisli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlylaryň rawaçlary beklenmelen tüýsüremden ardy edýär. Şeýle ýaxşy ardylary her ýerinde ardylar, aýlasynyň owadaty gepleşmegi getirip görýär. Ýene de ýerinde dowuşýan sak tagaman oturup edilýärler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.